Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Hepdeniň başyna Azatlyk Radiosynyň ýetibarly çeşmesi 11-nji sentýabr 18-nji sentýabr aralygynda Türkiýeden Türkmenabadyň halkara aeroportuna gonan charter uçurlary bilen 1000 töwereg Türkmenistanynyň ýurda getirilenini habar berdi. Türkiýede ýyllarça müň Türkmenistany ýaşaýar. Geçen 2 ýylyň dowamyna pandemiýa hereket çäklendirmeleriniň arasynda şeýle-de Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda kadr uçur gatnaşyklarynyň henüýem dikeldilmeýänligi derarly. Türkiýede galan ençeme Türkmenistanyň 2 ýyl bäri syýahat çäklendirmeleri bilen bagly agyr kynçylyklar başlyna geçirmeli boldy. Türkiýede galan Türkmenistanlylar köpçüliklerin watana dolanýan mahaly 15-nji sentýabrda Aşgabatda Dünýä Türkmenleriniň Ymsanperwer Birleşiginiň 23-nji maslahaty geçirildi. Mundan başga da geçen hepdeniň dowamyna Türkmenistanlylar üçin türk wizasyny almagyň kynçylyklary, Türkmenistanyň orta mekdeplerine okuwçylaryň smartfonlarynyň barlanylmagy, ýurdun iri-ýag zawodlarynyň birine işgärleriň köpçüliklerin tölegisiz ruhsata uğradylmagy, ýurtda abort gadagançylygynyň paraxorluga ýol açmagy, Mara vilayatyny ýol gödäwçilik polisiýasynyň pandemiýa döwründe ýapylan barlyk nokatlarynyň gaýtadan açylmagy we raýatlaryň sevtara syýahat kynçylyklary ýeşilede garaşsyzlyk bayramynyň hasardylary hepdeniň möhüm wakalarynyň hatyryna girdi. Dünýä türkmenleriniň bu sany geçen hepdeniň käbir möhüm wakalarynyň gysga mazmunyna seraýlaýar. Türkiýe bilen Türkmenistan arada pandemiýa döwründe ýatyrylan kadr uçur gatnaşyklary dolu dikeldilmedi. Ýöne birazadal Türk we Türkmen howa ýolları kompaniýalarynyň her haýsy sentýabr aýynyň dowamyna iki ýurdun arasyna 9 töwereg charter gatnaşygyny amala aşyrmagy meýilleşdirýänliklerini oglan edipdiler. Ýa-ni ýakynda hökümetçi Türkmen neşirleri Türk howa ýolları kompaniýasynyň oktýabr aýynyň dowamyna Türkiýe bilen Türkmenistan arada 14 charter gatnaşygyny amala aşyrmagy meýilleşdirýänligini habar berdi. Iki ýurdun arasyna kadr uçur gatnaşyklary dolu dikeldilmeýän mahaly soňky hepdelerde Türkiýeden Türkmenistanyň aeroportlaryna gonýan Türk we Türkmen uçurlary Türkmenistanyň raýatlaryny ýurda getirýär. Olaryň hatyryna Türkiýeden deport edilýän Türkmenistanlylar bolýar. Azatlygyň çeşmeleri 7-nji sentýabrda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçury bilen 100-den gowrak raýatyň 11-nji sentýabrda ýene 50 töwereg raýatyň Türkiýeden deport edilip Türkmenistana getirilenini habar berdi. 11-18-nji sentýabr aralygynda bolsa 1000 töwereg Türkmenistany ýurda getirildi. Ýurda dolanan ýolgujylaryň arasyna deport edilen raýatlaryň bardygy ýa-da ýokdugy bar bolsa olaryň sany barada maglumat ýok. Türkiýeden dolanýan raýatlar barada habar näme üçin möhüm sebäbi Türkiýe 13-nji sentýabrda Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünlüğini ýatyrdy. Watana dolanýan Türkmenistanlylar ýygyna ýene-de Türkiýe dolanmak isleseler, öň Türkiýede ýaşaýyş ruhsaty ýa-da şoňa meňzeş uzak möhletli wizalar ýok bolsa, gaýtadan wiza almaly bolarlar. Gaýtadan wiza almagam görnüşinden aňsat däl, hatda ören kyn. Azatlyk Radiosu 21-nji sentýabrda Türkmenistandan Türk wizasynyň almagyň çykdyjylary, wiza resmi namlary üçin talap edilen tölegler barada habar çap etdi. Bellemeli ýeri Türkiýe döwleti henüz Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünlük girdimänkä Aşgabatda Türk wizalary boýunça hyzmat ödürleýän bir türk firmasy peýda boldy. Resmi web saýtyna görä Türkiýe döwletine girmek üçin zerur bolan wizalar boýunça hyzmat ödürläp 2002-nji ýylda işe başlan ýöne 2016-njy ýylda Türkiýanyň Daşary işleri ministrligi tarapyndan ygtyýarlygy giňeldilen Gateway International kompaniýasy birden Merkez Aşgabatyň Demirgazyk sebitine Gılıçkuliýew köçetiniň 88-nji jaýyna mesken tutdy. Türkiýe döwletine wiza hyzmatlaryny hödürleýän türk firmasy Aşgabada haçyny geldi. Haçyn ofis açdy. Haçyn öz web saýtyna Aşgabatdaky wiza hyzmatlary boýunça maglumat girdi. Muny megerem firmanyň jogapkärlerinden we az sany türkmen hemde türk resmiýetlerinden başga köp adam bilýän nädir. Ýöne her niçikde bolsa türk wiza firmasy hamaly türkmen raýatlary üçin Türkiýe wiza düzgünlüğünün girdilejekdiginden öňünden habarlaýaly. Hamaly türk wizasyny hödürlemegiň Aşgabatda girdiji getirmek ähtimallygynyň habarlaýaly. Entek Türkiýe Türkmenistanlar üçin wizasyz syýahat düzgünlüğini ýatyrmanka Aşgabatda ofis açmagy başarypdyr. Firmanyň web saýtyna görä türkmen raýaty meselem Türkiýe syýahatçylyk wizasyny almakçy bolsa, o meş töwereg resminama taýýarlamaly. Entek çykdyjylar barada gurrun ýok. Azatlyk Radiosynyň bir çeşmesi firmanyň Aşgabatdaky idarasyna şahsy ýagdaýda baryp türk wizasynyň harajatlaryny öwrenýär. Çeşmeniň toplan maglumatlaryna görä Türkiýe durly görnüşli wizalaryň diňe birini almak üçin Türkmenistanyň raýaty $225 möçberine çykdyj etmeli bolar. Bu valyutanyň gara bazar narhy boýunça
4000 manada, resmi kurs boýunça 787 manada barabar bolýar. Viza ýüz tutmasyny türk häkimetleriň seljermek üçin $85, saglyk ähtiýaçlandyrmasy üçin $65, firmanyň hyzmatlary üçin $80, jemi $225 çykdy jetmeli. Ozol nähildi? Ozol bir Türkmenistany Türkiýe syýahat etmekçi bolsa, goşuny düýüp ýola çykybermelidi. Diňe bilet pulunu tapsaň bolýardy. Elbetde ozolum Türkmenistandan ýurdun daşyna çykmak aňsat däldi. Ýöne bu kynçylyklar Türk bürokratiýasynyň talaplary esasyna däldi. Türkmen migrasiýa işgärleriniň dilden gadaganlyklary bilen türkmen howpsuzlyk guruluklarynyň gatşygy bilen amala aşyrylýardy. Indi şol hyzyrdylaryň üstüne viza talaby hem goşuldy. Ýagny adaty bir Türkmenistanly mundan welek Türkiýe syýahat etmekçi bolsa, ilki bilen türkmen häkimetleriniň döredýän emeli kynçylyklaryny ýeňip geçmeli. Üstesine Türkiýanyň viza talaplaryna eýermeli. Mälim bolşýaly türkmen hökümeti öz raýatlarynyň esas azatlyklaryny, şol sany hereket azatlygyny çäklendirmekde tanylýar. Azatlyk radiosynyň türk vizasynyň çykdyjylary barada 21-nji sentýabrda YouTube kanalyna çap eden habarynyň aşagynda käbir ulanjylar gahar gazap bilen tesbir galdyrdy. Bellemeli ýeri türkmen raýatlarynyň türk vizasyny almagyň talap edilmegi Türkmenistanyň haýyşy boýunça güýje girdildi. 15-nji sentýabrda dünýä türkmenleri bilen bagly Aşgabatda bir duşuk geçirildi. Has dogrusu dünýäniň dürli künjeklerine ýaşaýan saýlama dünýä türkmenleri bilen ýakynan baglanşykly bir waka boldy. Türkmenistanyň paýtagtyna Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň 23-nji maslahaty geçirildi. Maglumat üçin aýdylsa, Dünýä Türkmenleriniň Ynsanperwer Birleşigi 1991-nji ýylyň maýyna Türkmenistan heniz dolu garaşsylygyny jar etmän käýfi aslandyrlypdy. Dünýäniň dürli künjeklerine ýaşaýan we türkmen häkimetleri tarapyndan Ynsanperwer Birleşigi agzalyk köýdürlenen adamlar her ýyl diýen ýaly Aşgabatda duşýar. Birleşigiň ýygnaklary köplenç türkmen prezidentlerine aýdylýan alkyşlardan ibaret bolýar. Birleşigiň ýygnaklaryna dünýä türkmenlerine ýardam bermek ýa-da bolmasa, olaryň Türkmenistana päsgelçiliksiz gidip gelmeklerini ýola goýmak ýaly meseleleri garalmaýar. Şu wagtda içinde Türkmenistanyň prezidentleri şol bir wagtyň özüne Dünýä Türkmenleriniň Ynsanperwer Birleşiginiň hem başlygy bolýardy. Ýöne indi bu ýagda üýtgäpdir. Häzir birleşigi Türkmenistanyň öňki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýol başlygy edýän ekeni. Her niçikde bolsa öňki prezident häzirki prezidentiň kakasy bolan soň Dünýä Türkmenleri guramasyna başlyklyk wezipesiniň türkmen siýasatyna kän bir ähmiýeti hem ýokdur. Türkmenistanyň döwlet medeniýet Ynsanperwer Birleşiginiň 23-nji duruşunyň 15-nji sentýabrda Aşgabatyň mekan köşküne geçirilenini habar berdi. Berdimuhammedow ýönekden çykyşyna türkmen milletiniň däpde suruny, urp adatyna, diline hem dinine, egin eşigine, gündelik ýaşaýyş endiklerini juda wepaly millet bolanyny ýene bir gedek gaýtalady. Ýöne Berdimuhammedow häzirki zaman Türkmenistana däpde surun edim gylymyň hökümranlygynyň ýurdun ýapyklyk syýasaty bilen mümkin bolan il teşigi barada gurrun gozgamady. Berdimuhammedow öz çykyşyna türkmenleriň däpde surlara wepadarlygy baradaýdan beýanatyny iki gedek tekrarlady. Türkmenler müň ýyllaryň geçenligine garamazdan nirede ýaşasalar-da özleriniň däpde surlaryny, edim gylymlaryny, halk döredicilik eserlerini asıl durkuna saklap bilipdirler. Bu bizim öz milli dilimize, milli duygularımıza hem de milli däp desturlarymyza aýratyn uly hormat goýan halkdygymyzy görkezýär diýip TDH Berdimuhammedow sitirleýär. Garaz döwlet medeniýetine görä häzir 14 daşary ýurt döwletinde dünýä türkmenleriniň Ynsanperwer Birleşiginiň 27 bölümi bar ekeni, şeýle-de guramanyň 345 sany daşary ýurt agzasy bar ekeni, şeýle-de ýylyň dowamynda oňa gatnaşjylar dünýä türkmenleriniň Ynsanperwer Birleşiginiň Ynsanperwerligiň sarpasy nyşanynyň täze nutgasyny tasdiklady. 15 adam Ynsanperwerligiň sarpasy nyşany bilen syýlaglandy. Ýöne TDH-nyň habarynyň çen tutulsa, duşugyň dowamyna meselem Demirgazyk Owganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň meseleleri ýa-da Demirgazyk Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň meseleleri, olaryň azat erkin Türkmenistana gidip gelmeklerini ýola goýmak ýaly Ynsanperwer meseleleriň mümkin bolan çözgütleri barada pikir alşylmady. Ýöne ýygnagyň dowamyna Türkmenistanyň Owganystana satýan elektrik energiýasy ýa-da Türkmenistanyň himayeti bilen Owganystana açylan okuw mekdepleri, saglyk teskalary, Owgan çağlaryny iberilýän okuw esbaplary Türkmenistanyň dünýä türkmenlerine iberýän Ynsanperwer ýardamlarynyň hataryny agzaldy. Türkmen ýokary okuw jaýlaryny Owgan ýaşlarynyň ýokary bilim hakyna şahadatnama almak mümkinçilikleri hem Türkmenistan tarapyndan dünýä türkmenlerine hödürlenýän ýeňillikleriň Ynsanperwer ýardamlarynyň hataryny agzaldy. Soňra Berdimuhammedow ýygnakda eden çykyşynyň dowamyny Türkmenistan barada bir went goşgy okudy we okan goşgysyny ýygnananlaryň hemmesine gaýtalatdy. Soňra Türkmenistana geçirilen ähli çärelerde adat boluşýaly aýdym aýdyldy. Saat çalyny, çapak çalyny. TDH bu aýdym saatları zihni halkymyzy wasp edýän belent ruhy beslenen aýdym saatlar häsiýetlendirýär.
Geçen hepde Türkmenistanyň dürli sebitlerine şolsany Balkan Mary we Daşowdy vilayatlaryna hem Aşgabat şäherine ýerleşen orta mekdeplerde häkimetler okuwçy mugallimler üçin başagaýlyk töretdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan vilayatyna howpsuzlyk işgärleriniň Mary vilayatyna bolsa polisiýa uniformaly adamlaryň orta mekdeplere baryp okuwçylaryň smartfonlaryny barlanyklaryny habar berdi. Häkimetler telefonlardan näme gözleýär? Azatlygyň habarçylary we Garaşy Türkmen Okat News neşri häkimetleriň okuwçy smartfonlaryndan siyasi we pornografik maglumatlar gözleýänliklaryny habar berdiler. Mälim bolşaly Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň maglumat almak mümkinçiliklerini berk çäklendirmekde we gözegçilikde saklamakda tanylýar. Ýöne mektep resmileri häkimetleriň telefon barlyklaryny ahlak aladalary bilen düşündirmäge tinanşýarlar. Häkimetleriň telefon barlyklary elbetde käbir enatalar üçin käbir oňaýsızlyklary öz ýany bilen getirdi. Telefonlaryny VPN taplan ýokary klas okuwçylaryň enatalary mektebe çagyryldy. Olaryň käbirine hatda howpsuzlyk işgärleri tarapyndan işden gowulmak ýaly haýbatlar atyldy. Smartphone VPN ulanýan çağılar anyklanyp olaryň enatalary mahkama idaralaryna çagyryldy. Olar öz çağılarynyň edep terbiýesine jogapkärçiliksiz çemeleşmekde aýyplany diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Türkmenistan häkimetleri wagtyl okuwçylaryň telefonlaryny barlap durýarlar. Şeýle-de Türkmen hökümeti ýylatyň internet terýeterligini hem berk gözegçilikde saklaýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistana Facebook, YouTube, Twitter, Instagram ýaly sosial turlar, Telegram, WhatsApp ýaly messengerler häkimetler tarapyndan petikli saklanýar. Türkmenistanyň hökümeti garaşsyz habar saýtlaryny hem petikli saklaýar. Häkimetler interneti berk çäklendirmek, durly maglumat çeşmelerini petiklemek tagallalaryny jemgyýeti durnukly saklamak islegleri bilen düşündirmäge çalyşýarlar. Geçen hepdeniň dowamyna Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyklar barada hem habar berdi. Mälim bolşýal Türkmenistan 27 sentýabrda garaşsyzlyk gününi bayram edýär. Odalar bu sene 27 oktýabrda belenip geçilýärdi. Ýöne 2017-nji ýylda ýagdaý birden üýtgedi we garaşsyzlyk bayramy 27 sentýabra geçirildi. Munyň sebäbi 27 sentýabryň ähmiýeti ýylata düşündirilmedi. Enidem garaşsyzlygyň 27 sentýabra geçirilmeginiň anyk sebäpleri köpler üçin düşünüksiz galýar. Kimler muny 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen iri halkara sport şäheriniň sentýabryň ahyrlaryna üstünlükli tamamlamak bilen düşündirmäge tinanşsa, kimler muny ýurt siýasatyna kimdir möhüm biriniň dowlany güni bolmak ähtimallygy bilen düşündirýär. Her neçikde bolsa garaşsyzlyk gününiň üýtgedilmeginiň sebäpleri anyk aýdylmady. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistan bu ýytonç bilen garaşsyzlyk gününi bayram etmäge taýýarlanýar. Munyň bilen baglykda meselem Mary vilayatyna büdjet işgärleri köçüleri arasalaýar. Aşgabatda agaçlar çaplyar, timarlanýar. Ulu köçüleriň uguruny ýerleşen köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň köçe tarapdaky diwarlary renklenýär. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saýtlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munyň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saýtyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon sizin internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.